Şu günler Mary vilayetinde Altınasır öýjükli aratnaşyk kärhanasynyň mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hili mese mälim petagaşdy. Şeýle-de kärhananyň mobil hasaby doldurmak hyzmaty hem çäklendirilip, müşterilerden töleglerdiňe ofislerde kabul edilip başlandy. Bu barada Mary vilayetinden maglumat berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy ýaşaýjylaryň biri-birine jaň etmek üçin bir näçe sapar jaňaýlamaly bolýandygyny, sebäbi aýlanýan telefon belgileriň ýzyna bir näçe sapar öçürilen diýip görkezýändigini aýdýar. Mary şäherinde gerek bolan adama adyndan 10-20 sapar jaň etmeli bolýar. Jaň aldyranyňdan soň hem birek bilen kadaly gürleşip bolmaýar. Sesleri ýitip ketilýär ýa-da ulgam dol ýitýär. SMS hem edil jaň ýaly. Öz wagtynda barmaýar ýa-da SMS-iň iýberen abonentiňe düýbünden barmaýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran marly ýaşaýjy habarçymyza gürrüň berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä 2 hepde goly wagt bäri dowam edýän bu bökdünçlikler geçen hepdäniň başynda hassa yaramazlaşdy. Bu bökdünçlikleriň çäginde mobil aratnaşyk ulgamynyň internet hyzmatynyň hili hem pesagaşdy. Howa maglumatyny görmek üçin adyndan ýarym saat garaşmaly bolýar. Imo Messengery hem kadaly işlemeýär. Adamlaryň daşary ýurtdaky dogan garyndaşlary bilen habarlaşmak juda kynlaşdy diýip yerli ýaşaýjy belledi. Altynasyryň mobil hasaby doldurmak hyzmaty hem çäklendirildi. Kärhana öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri diňe merkeze ofislerinde kabul edip başlady. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä vilayetyň daşky etraplarynda Altynasyr mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hili indi 3 ay bäri pes bolup, soňky hepdelerde hassa yaramazlaşdy. Telefonlarda sim kartanyň antennasy nola deň. Aratnaşyk düýbünden ýitýär diýip ýagdaýdan habarly marly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Altynasyryň Mary şäherindäki merkeze ofisleriniň işgärleri mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hiliniň pese gaçmagynyň sebäplerini düşündirmeýärler. Ofislerdäki işgärler biz hem edilsiz ýaly hiç zatdan habarymyz ýok diýip jogap berýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marlylar munyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Mary vilayetine etmegine garaşylýan sapary bilen bagly bolmagynyň ähtimaldygy baradaky pikiri orta atýarlar. Azatlygyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Altynasy öýjükli aratnaşyk kärhanasyndan we Türkmen aratnaşyk agentliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Marda Altynasyryň hyzmatlarynyň hiliniň pese gaçandygy baradaky maglumat Lewapda mobil aratnaşyk ulgamynyň hiliniň yaramazlaşandygy hakyndaky habarlardan 3 hepde soňa gabat geldi. Şonda Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Altynasyryň hünärmenleri näsazlyklaryň sebäplerini ýurtda şu ýylyň sentýabrynda Aýnadar adly täze öýjükli aratnaşyk ulgamynyň işe girdilmegine garaşylýandygy bilen düşündiripdi. Altynasyr ýurtda mobil hyzmatlaryny hödürleýän ýeke-täk öýjükli aratnaşyk ulgam bolup, ol ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti görnüşindäki kärhanadar. Bellesek Aýnadar adly täze öýjükli aratnaşyk ulgamyny işe girdimän planlaşdyrylýandygy barada Türkmen hökümeti we media serişdeleri ilkinji gerek 2017-nji ýylyň 23-nji iýununda geçirilen hökümet mejlisinde gurrun gozapdylar. Şondan bäri Türkmen hökümeti we media serişdeleri bu täze mobil aratnaşyk ulgam barada hiç zat aýtman gelýärler.